Türkmenistan'ın Tanperwer kömek hökümeti Owganistanyň Serket ýaka demir ýol stansiýalarynda barlyk geçiş nokatlarynda we beýleki ýerlerinde demir ýol transportyny hem ýükleri dezinfeksiýa etmek boýunça ýöriti binalary gurup bermäge şeýle dolary awzallaşdyrmaga taýýardygyny aýdýar. Bu arada Prezident Gurbanguly Berdimuhammedow 27-nji maýda Owganistanyň prezidenti Ashraf Ghani bilen geçiren telefon gepleşiginde aýdypdyr. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň maglumatyna görä, iki ýurdun prezidentleri COVID-19 pandemiýasy bilen bagly meselelerini ara alyp maslahat edipdir we ýurdara serhetlerinde karantin sanitariýa çäreleri boýunça sazlaşykly hereketleriň zerurlygyny belläpdir. Türkmen ýol başçylarynyň sözlerine görä, Türkmenistanda COVID-19 keseline ýolawanlar hasaba alınmandyr. Owganistanda şu gün keselenleriň sany 12,5 müň adam çemeti. Owan resmiýetleriniň sözlerine görä, ýurdun serhet ýaka regionlarynda koronavirus anyklamak üçin şertlere uly zerurlyk bar. Jowzan vilayatynyň häkiminiň wezipesini ýerine ýetirji Abdulkadir Maliýa häzirki wagtda serhetdäki barlyk geçiş nokatlarynda we tutuş serhet ýaka regionlarynda koronavirus anyklamak we bejermek üçin şertlerin ýokdugyny Azatlyk radiosyna aýtdy. Bilemeli Jowzan alqya fariýa falqa serfan alqy mübtela we kurla bolunýa şu. Bu ýerde Serpulda, Faryapda we Jowzanda koronavirus anyklamak üçin merkezler ýok. Alınan testleri Balx vilayatyna ýiberýär. Serhetdäki 3 vilayatda koronavirus bilen keselenleri bejermek üçin hem merkezler ýok. Merkezler gurulsa koronavirusy ilada arasynda anyklamak üçin mümkinçiligiň boljagyna umyt baglaýarys. Serhetden geçýän ýükleri anyklamak hem möhüm işdir diýip Jowzan vilayatynyň ýol başçysy Abdulkadir Maliýa aýtdy. Bizler şu sapat taşamal üçin köpür haýyrly iş. Uzunlygy 800 kilometrlik Owgan Türkmen serhedinde häzir 2 sany barlyk geçiş nokady işleýär. Azatlyk radiosynyň Owganistandaky habarçysy Şamerdan Uly Muradiýanyň sözlerine görä, häzir İmam Nazar Akinow we Serhedawat turgundy serhet geçirgelerinden diňe ýük uloglary geçýär. Türkmenistan COVID-19 keseliniň ýaýramagynyň öňüni almak maksady bilen fevral aýynda goňşy ýurtlar bilen şol sanda Owganistan bilen serhetlerini ýapypdy. Gyzky wagtdan soň Owganistanyň Sowda we Maý Oýumlar Edarasy Türkmenistan bilen serhetleriň açykdygyny we sowda dolanşygyň dikeldilendigini ýylan etdi. Türkmen häkimetlerining ýurtda COVID-19-yň ýokdugyny aýdýan wagtynda Türkmenistanda keselçiligiň derejesine degişli umumy maglumatlar hem sanlar il ýeterli däl. Aprel aýynda ýurtda ilatyň saglygyny barlamak boýunça giň derejeli çäreleriň başlananlygy ýylan edilipdi, emma onuň netijeleri henizem çap edilmedi. Türkmenistanyň Awada milli syýahatçylyk zowlagynaky mehmanhanalaryň oňun orçasynda müňden gowrak işler işinden boşadyldy. Bu barada işden çykarylan raýatlaryň ençemesi Azatlyk radiosynyň Balkandaky habarçysyna gürrüň berdi. Awadaanyň tas ähli mehmanhanalary müňden gowrak işler işinden boşatdy. Bu waka soňky 10 güne goloý wagtyň dowamında bolup geçdi diýip gizlilik şertine söhbetdeş olan habarçy 28-nji maýda gürrüň berdi. Onuň sözüne görä Yelken ýahda klubu 300, Kongresler merkezi 100 goloy, Awada Sowda merkezi 200 töweregi, Tolkun ýahda klubu 200, Serdar, Berkarar, Hazar, Gämi, Watançy, Hazyna we vilayet mehmanhanalarynyň her biri 50-100 aralygynda işäri işinden boşatdy. Habarçy olaryň näme sebäpden işden çykarlandygy barada mehmanhana resmiýetleri tarapyndan düşündürüş berilmändigini aýdýar. Şeýle dol işsiz galan raýatlara hiç bir maliýe kömeginiň hem berilmändigini belledi. Üstesine de häzirki wagt olar ýanwar aýyndan bäri çeken zähmetleri üçin de aýlyk haklaryny alyp bilmän kösenýärler. İşärleri işden çykarylýandyklary üçin maliýe goldawyny bermek beýlede dursun. Ýanwar aýyndan bäri tas 5 aý üçin zähmet haklaryny hem bermeýärler. İşçileriň ýadan ardalary hem netije bermeýär diýip habarçy aýtdy. Azatlyk radiosyna bu aýdylanlary agdalýan mehmanhanalaryň resmiýetlerine tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek başartmady. Bu barada Balkan vilayet häkimliginden hem komentari alyp bolmady. Ýöne bu waka Prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň we Saglygy goraýyş we derman senaty ministriniň ýurtda koronavirus ýokaşmasynyň ýekeje misalynyň hasaba alynmandygyna garamazdan Hadar deňdinde we Awazada Tomus döwründe raýatlar üçin syýahatçylygyň dynjalyşyň hem de suwa düşmegiň çäklendiriljekdigini ýylan etmeginiň ideýanyna gabat geldi. 15-nji maýda geçirilen hökümet maslahatynda ministr Nur Muhammed Amannepesov bu karara çylşyrymly epidemiologiýa ýagdaýyny nazarda tutup koronavirusyň ösüşiniň ikinji tapgyryna garaşylýandygy baradaky ylmy çaklamalar esasynda gelinendigini aýtdy.
Türkmenistanyň ilatyň azyk maliýe kösünçlikleriniň dowam etmeginiň fonunda Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow täze guruluş taslamалary bilen tanışmagyny dowam etdirýär. Şu ýerden gelen maglumata görä, paýtagtdaky azyk dukanlarynyň işigine polisiýa işgärleri dur we olar has ýer gelip nowaty durýan adamlary kogýarlar. Şu aralykda TDH Merkezi Bankyň ýolbaşçylarynyň Deutsche Bank, AG Bankynyň Merkezi we Günnogar Ýewropa boýunça baş ýerine ýetirji direktori Jörg Bongartz bilen geçirilýän onlaýn duşuklaryny köp ýyllyk hyzmatdaşlygy mundan öýläkde ösdürmegiň geljegini ara alyp maslahatlaşýanlygyny habar berdi. Neşriň ýazmagyna görä Ýewropanyň maliýe toparlary Berdimuhammedowyň Milli Maliýe Bank ulgamyny kämilleşdirmek üçin görýän çärelerine ýokary baha berýärler. Emma muňa garamazdan hünärmenler gurrun edilýän bank bilen Türkmen hökümetiniň arasynda hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryna ýeterlik aýdynlygyň ýokdugyny we bu ýagdaýyň köp soraw döredýänligini belleýärler. Londonda yerleşen Global Witness toparının 2006 ýylda çıkaran hasabatynda aýdylmagyna görä, Niýaw daşary ýurt banklaryna 3 milliard dollardan ugrak pul saklapdyr. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Merkezi ýurtlar boýunça synçysy Bruce Pannier bu meseleni öwrenip, Türkmen ferişteleriniň 2 milliard dollar çemesiniň Germaniýanyň Deutsche Bank adly bankynyň valyuta alış-çalış ähtiýaçlyk gaznasyna ýatany meňzeýänligini öňe sürdi. Deutsche Bank Türkmen lideri bilen eden gümürtük hyzmatdaşlygy sebäpli öz adyny tämirlemek tagarlarynyň çägine 2007-nji ýylda Niýazowyň Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň Germaniýadaky bank hasaplaryny kontrollugynyň ýokdugyny aýtdy. Emma bu söz Hudaýberdi Oraw tarapyndan ýalana çykaryldy. Merkezi Bankyň olarky başlygy Emerging Markets neşrine öz gol çeken bank amallar üçin Niýawdan ýazmaçy urusat almaly bolanlygyny görüň berdi. Türkmenistanyň häkimet çalışandan soň hem Merkezi Bankda Niýaw döwrüne bolan zatlar ol ýa-da beýlekçi ýenaýetde aýplanyp uzak möhletli türme tutsaglygyna hökm edilen olarky emellerler. Ýurdun maliýe ferişteleriniň ýagdaýy, olaryň haraçlanşy barada ýyraty açyk maglumat bermek zerur hasaplanmady. Şol wagtda ýurtda her ýylla milliardlarça dollar halk feriştesine durýan guruluş taslamalarynyň durmuşa geçirilmegi iň ýokary derejelerde gollanylýan pul ýuwuşlyk barada asaklykdan berilýän soraglar köpeldi. Şeýle-de Pannier'in Global Witness neşriniň maglumatlaryna salgylanyp ýazmagyna görä 2009-njy ýyl töwereklaryny halkara maliýe guramalary Türkmenistanyň ähtiýaçlyk gorlaryny 20 milliard dollar diýip saklapdy. Bu soraglar 2018-nji ýylyň Thomsonyna The Economist neşri Türkmenistanyň işsizlik, aýlyklaryň azlygy sebäpli ýurdu terk edýän raýatlaryny ýoldan saklamagy edýän synançyklary barada makala çap edip, bu ýurdun German banklaryna 23 milliard dollar çemesi pulunyň bardygyny, emma ol ferişteleriň kimin adyna goýulanlygynyň aýdylmaýanlygyny habar berenne ýene bir gezek özüni ýatlatdy. Emma muňa garamazdan koronavirus pandemiýasy energiýa narhlarynyň görülmedik derejede aşaklanmagy, Türkmen ykdysadyýatynyň öňünde durýan kynçylyklar, guruluş taslamalaryna gaýtadan teretmek zerurlugy, azyk howpsuzlygy we ilatyň awadançylygy bilen bagly meseleler umumy sözlerde tasdiklansa da Türkmen hökümeti daşary ýurt banklaryna saklanýan ferişteler hakynda açyk hasabat berjegede, guruluş taslamalaryna gaýtadan nazar aýlajagada meňzemeýär diýip ýerli synçylar aýdýar.